Näçe? Öbür ýa. Hormatly uçurymlar! Şu gün siziň üçin ýatdan çykmajak iň bir şatly günleriň biri. Dogry, biziň uçurymlarymyz üçin şu gün biraz gaýgyly gün. Sebäbi bu gün olar 11 ýyl bir synpda okan synpdaşlary bilen, ylym-bilim beren mugallymlary bilen, iň esasy hem eziz mekdepleri bilen hoşlaşýar. Häzir bolsa mähriban myhmanlar dabara bilen uçurymlarymyzy dabaraly meýdançamyza çagyraly. On birinji A synp, synp ýolbaşçysy Berenowa Gülaý mugallym. On birinji B synp. Synp ýolbaşçysy Nurmyradowa Gülşirin mugallym. Birinji Ş synp. Synp ýolbaşçysy Seýtekowa Mähri mugallymyz. On birinji D synp. Synp ýolbaşçysy Ataýewa Bahar mugallyma.